Yurdun siyasatyna tas 50 ýyllyk iş tejribesi bilen demokrat Joe Biden Birleşen Ştatlaryň prezident hökmüne wezipä girişer. Ol bu wezipä Amerikan siyasatyna çoň krizisiň dowam edýän wagty girişer. Ondan bu wezipäni ýelen prezident Donald Trump Bidenyň saýlaw ýeňişini ikrar etmekden ýüze urmak bilen häzirki zaman däpleriniň ählisini bozdy. 6 ýanwarda Trump öz ýygyna ýerjileri Abaşanyň Kapitol binasyna ýörüýüş etmäge urukdurandan soň zorlukly ýüşmelen kanun çykarjylar noýabr prezident saýlawlynyň netijelerini tasdiklayan wagty Kongres binasyna kürsäp girdiler. Biden özüniň içerki terrorçular atlandyran zatlaryna garşy berk çykyş etdi we Kongres binasyna kürsäp girilmegini Trump'yň soňky 4 ýylyň dowamyna biziň demokratiýamyza we institutlarymyza eden hemme taraplaryň hüjümleriniň çür defeti atlandyrdy. At this hour, our democracy is under an unprecedented assault, unlike anything we've seen in modern times. Edil suwat biziň demokratiýamyz ozal görülip esidilmedik hüjüm astynda. Bu biziň häzirki zaman taryhymyzda gören zatlarymyzyň hiç haýtatyna meňzemeýär. Bu azatlygyň galasyna, Kapitoluň özüne edilen hüjüm, bu halk wekillerini, Kapitol binasyny gorumaga kasam eden polisiýa işgärlerini, biziň respublikamyzyň edil kalbynda zähmet çeken döwlet gulukçylaryna edilen hüjüm, bu kanunyň üstünligine edilen hüjüm. Beýle hüjümleri biz ozal az gördük. Men prezident Trumpy eden katamyny ýerine ýetirip, konstitusiýany gorumagy üçin milli telewizionyada çykyş etmäge we bu gabawyň besedilmegini talap etmäge çagyrýaryn. Go on national television now to fulfill his oath and defend the Constitution and demand an end to this siege. 3 noýabrdan bir näçe gün soň iri Abaşa habar kanallary Bidenyň ýeňişini çaklayan mahaly ol öz goldawçylarynyň öňüne çykyş etdi we agza alardylan ýurdy özüniň jewitleşdirmäge finanşakdygyny wada berdi. Men agzalalyň däl, agza birligiň ugrunda görüşen prezident boljakdygyma wada berýärin. Ştatlarda Respublikan ştat ýa-da Demokrat ştat hökmünde seretmän, diňe Birleşen Ştatlary görýän prezident bolaryn. Joseph Biden kiçi Pensilvaniýanyň Scranton ýanagy şäherçesinde eneden doguldy. Ol bu ýere kampaniýa çykyşlarynyň çägine sapar etdi. Onun kakasy beýleki işler bilen bir hatarda ulanlan awtolow satyjysy bolup işleýärdi. Maşgala maliýet aýdan kynçylyk çekýärdi. Biden hukuk fakultetini tamamlap Delaware ştatyndan senata dalaş etdi we meclise saýlanan iň ýaş senatorlaryň biri boldy. Ol wezipäge girişende bary ýogy 30 ýaşyndady. Ol bu wezipede 36 ýyl galdy. Beýleki wezipeler bilen bir hatarda ol senatyň daşary gatnaşyklary komitetiniň başlygy hökmüne özüniň halkara iş awraýyny has ýokary götürdi. Ýöne Abaşada köpler üçin Biden Barack Obamanyň vice prezident hökmüne tanaldy. Birleşen Ştatlaryň konstitusiýasyny goldajakdygyma we gorajakdygyma. Biden mundan ozal 1988-nji we 2008-nji ýyllarda Demokratik partiýadan prezident wezipesine kandidatlyga dalaş etdi. Ol özüniň käbir çykyşlaryny we hukuk fakultetine bir işini aýdan bellikleriniň plagiatdygy aýan edilenden soň ýarışdan çekildi. Onun ikinci finanşy hem şowsuz boldy. Ýöne vice prezident wezipesini almagyna kömek etdi. Bu ýaranlyk 2020-nji ýylyň prezidentlik ýarşyny Afrikaly Amerikan saýlawçylarynyň arasyna Biden'a goldaw berilmegine ýardam etdi. Biziň kampaniýamyz bu milletiň we partiýanyň köpdürlüligini şükürlendirýär. Bu şeýle de bolmaly. Sebäbi biz hemmeleri oňuşdurmaly, hemmeleri. Biden Birleşen Ştatlarda 375 000 can alan pandemiýanyň arasyna wezipä girişer. Ol çağalaryň iýdigi saglyk goruýuş we bilim pudoklaryny 3 million iş orunlaryny döretmäge gönükdirilen maýa goýum taslamалary bilen Abaşa ykdysadyýetyny dikeltmäge niýetlenen Build Back Better adly ägirt ulum maksatnama elan etdi. Biden şeýle de COVID-19 sanjymlarynyň depkinini güýçlendirmegi wada berdi. Dekabrdan bäri geçirilýän sanjym işleriniň haýal depkinini hata atlandyrdy. We've had 4,000 deaths. 4,000 deaths yesterday. Dün 4000 adam öldü we ölüm hadiseleri artmaga dowam edýär, ýokarlanýar. Virusy gözegçilik astyna almak meniň ilkinji nowbatdaky aladam bolar. Men ilkinji 100 günüň dowamynda 100 million adamyň goluny sanjym etdirerin. In the first 100 days. Biden halkara gatnaşyklarda Abaşany stoluň başyna gaýtadan oturtmagy maksat edilýändigini aýtdy.
Onun geçmişte daşary siyasat boyunça eýelen käbir pozisiýalary, meselem onun 2003-nji ýylda Iraga hüjüm edilmegini goldap ses bermegi Demokratik Partiýanyň öz içinde oňa bildirilýän goldagy gowşatdy. Saýlaw kampaniýalarynyň dowamy neden çykyşyna Biden Eýrana girdilen sanksiýalary gowşatmagyň öwedini, onun ýadro programmalaryny çäklendirýän we 2015-nji ýylda gazanılan ulalaşygy täzelemek isleýänligini işaret etdi. Trump bu ulalaşykdan 2018-nji ýylda çekildi. Biden Russiýanyň Ukraina konfliktindäki roluny we onun 2016-njy ýylda ABŞ saýlawlaryna gatnaşygyny ýazgaryp Russiýaga garşy berk pozisiýa eýeledi. Onun ABŞ-nyň ýaranlary bilen gatnaşyklary hem gaýtadan dikeltmegine garaşlýar. Tanqidçiler bu gatnaşyklaryň Trumpyň ilkinji nowatda Amerika siýasatyndan ziýan çekendigini aýdýarlar. Biden says that his top, if he identified an absolute top foreign policy priority immediately, would be to reassure NATO allies. That he says, the day after I win the election, I would be on the phone there with those allies. Karşıdaşı Trump ýaly Biden'am näme dogry hereketlerde aýplandy. Biden'ın bir näçe öňkü aýaly işdeşleri onun özlerine näme dogry daraşanyny aýtdylar. Olaryň biri Biden'y jinsy zorlukda aýplady. Biden bunu çürt kesik ret etdi. Ol oglu Hunter'ın Biden vice-prezident wagty Burisma Ukraina gaz kampaniýasynyň dolandyrjy geňeşindäki düşüntü wedipeti boýunça tanqidlara duçar boldy. Olaryň ikisi de Ukraina bilen bagly hiç şeýle büýdürgünçiligiň ýokdugyny aýtdylar. Ýöne Hunter Biden şol wedipeni kabul etmegiň hata bolanyny aýtdy. 78 ýaşly Biden ABŞ-da şu wagt içinde wezipe kasam kabul eden iň uly ýaşly prezident bolar. Ol oňoýsuz ýalňyşlary goý bermekde tanylýar. Bu ýalňyşlar tanqidçilary Bidenyň ukybyny soru gastyny almagy tenýär. Biden Trump'a garşy beren görüşini bu aýplamany ret etdi. Sizin bar etmeli dadyňyz entek fin edin. Men öz kämillik ukybynyň garşysyna görüşilýän adamyň kämillik ukyby bilen deňişdirilmegine sabyrsyzlyk bilen garaşýaryn. Biden'ın işdeşi Kaliforniýadan ABŞ senatory we ştatyň öňkü baş prokurory Kamala Harris Birleşen Ştatlaryň nowatdaky vice-prezident bolar. Harris Hindistan'dan we Jamaikadan baran immigrant enatanyň gyzydyr. Ol ABŞ-nyň taryhyna akya gyzy bolmadyk ilkinji vice-prezidentdir we iri partiýadan vice-prezidentlige dalaş eden akya gyzy bolmadyk üçünji aýal maşgaladyr. ABŞ prezidentiniň inaugurasiýa dawarasy 2021-nji ýylyň 20-nji ýanwar günü geçirilir.